vatandaşlar. Siz yine de DVT kanalına hoş geldiniz. Biz häzir Türkmenistan Demokratik kanallarından size efir berip duruz. Yine şuňky bizim efirimizde meniň bilen DVT aktivisti, bizim građan aktivistimiz Nurcan gatnaşýar. Nurcan, salam aleykum. Salam. Salam aziz vatandaşlar. Nurcan, yine şuňky bizim temamız, men ýalňyza çykyş etdim, adamlarymyza aýtdym, edil 10-15 minutdan çykyş eder. Şu OBS'de 26'sından yine şu neçeli geçirilen yığınakların neticeleri ve şu yerde ne hili neticeler kazanırlı bu arada bir gurur edişecek oluyor. Ben size şu OBS'deki geçirilen konferansanın şu geçen heptede bulan konferansanın neticelerini rizatça aydayım ondan biz masal. Yine bizim efirimizde Alişer koşuldu. Alişer hoş geldiniz. Salam aleykum. Salam aleykum Murada. Salam aleykum. Salam. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, yine sizin bilişiniz ýaly 26-sından, sentýabryň 26-sından yine 7-nji oktýabra çelli OBS'de BDIČ, ýani Büro Demokratических институтов человеческих прав BDIČ diýen bir edara var. Şol OBS'de ýürüýte bir bölüm guruldy. Diňe adam haklaryny gowurýan, ýani mass mediada haklar, azat gurulmak, azat hereketler, adamlaryň azatlygy boýunça ýürüýtirilen bir gurulma guruldy. Şu OBS'niň plaşatkasyna onu BDIČ OBS diýär. Onuň ofisi Warşawada ýerleşýär. Ýani şol her ýyl Warşawada ýylla diýmedim diýene 5-6 edek ýani konferensiýalar geçýär. Şo ýerde 57 döwletiň wekilleri, ýagny OBS'niň wekilleri şo ýerde ýygnaklar geçirilýär. Şo ýygnaklarda hökümet gurulmalary, ýani hökümet guruluş institutlary, diplomatlar ýa ministrler ýa-da ýazyjylar ýa hökümetdäki metbuatda işleyen adamlar we partiýalaryň ýolbaşçylary ýa partiýalar onuň wekilleri we građan aktivistleri ýönekä adamlar üýşüp döwletiň içindäki bolup geçen zatlary ara alyp maslahatlaşyp netijeleşýärler. Ine şol paşaky meýdança ýürüýte guruldy şu meseleler üçin. OBS'niň merkezi Venada ýerleşýär. Awstria döwletinde Vena şäherinde. Vena şäherine OBS'niň merkezi şu ýerde bir topar meseleler täze bizapas, ýani hopsuzlyk boýunça 57 döwletiň hopsuzlygy, 57 döwletiň içindäki hopsuzlyk, informasyon hopsuzlyk, kiber hopsuzlyk, fizik hopsuzlyk, serhetler hopsuzlygy, epidemiýa hopsuzlyk, bir topar hopsuzlyklar seredilýär. Ine şu ýerde adam haklary üçin ýürüýtirilen bir meýdança döredildi, BDIČ diýip onuň Warşawada geçýär. Näme OBS döredildi? Näme BDIČ boldy? Sebebi onuň plaşatkasyna OBS ýani hemme soraglaryny çözüp bilen oksa. O ýerde çözmek üçin bir topar prosedurlar Rossiýa döwletler kwota goýup blok edýärler. Ine şoň üçin OBS aýratyn bir Ýewropa döwletleri, Ýewraziýa döwletleri we de Amerikan döwletleri goşulyp Amerika, Kanada veya Ýewropanyň hemme döwletleri 32 döwlet Sovet Soýuzynyň köýne Sovet Soýuzynyň döwletleri goşulyp şular OBS-ýe bolmadylar. Ine şo ýerde OBS-de ýürüýtirilen Warşawadaky bölüm döredip, ine şu Warşawadaky bölüm häzir ýygnak geçirdi konferensiýa. Ine men şu konferensiýa gatnaşdym bir hepde. Şu konferensiýada birinji prezentasiýa bolýar. Ýani hemme döwletler özleriň prezentasiýasyny ýa Türkmenistan döwletinden prezentasiýa etdi. Şo ýerde Şemşat, men ýalňyşmasam Atajanowa çykyş edip Türkmenistanyň hemme zat gurýaly, hemme zat ösüp ýatyr, demokratiýa, hiç ýyly adam hukuklary bozulanok, adam azatlygy, şeýle bir uly çölde biz Ýewropanyň uzup geçýär diýip ýani maglumatlar berdi. Şo sebäpli men çykyş edip şolary ýüzlendim. Alymanyňy besedim. Türkmenistanyň OBS'de we bütün dünýä meýdançalaryna awray hiç ýyly ýok. Diňe alýar, hemmeler bilýär, üstünden gülýär, öz awralaryny öýler, ýykýarlar.
Şoň üçin haçanla da käbir rejim gollayan botlar ýa-ni gollayan yallaklar aýdanna ine biz Türkmenistan döwletiniň awrany ýykýan diýsek diýseler ol näme dogry? 30 ýyldan bäri bir topar kararlar çykdy, ekspertler analiz edip Türkmenistana pretenziyalar berilip ýa-ni 30 ýyldan bäri şulary suwutlaryň hemme zatdyr. Biz haçanla aýdanmazda olur diye biz bilýäs. Haçany diplomatlar gurlanyna olur diye bir diplomatlaryň yalan söýdüýänini bilýäs. Şoň üçin diplomatlar çykyşyny gutardy bol gaçmak bilen. Hiç ýerde görünür bilen o. O boýsa geçip duka her 2 saatdan perrif bolýar, o ýerde kofe içip bolýar, beýlik döwletleriň ýolbaşçylygyny guruşyp bolýar. Türkmenistan delegasiýasy gutarmakka gaçmak bilen. Sebebi jurnalistler, halkary gurumlar soraw bolýar. Gorkýarlar şu sorawlardan yalanlygyny tasdiklaý, öýleri ýa-ni şu ýerde tasdiklanýanlygyny bilýärler. Inni şu ýaly gurumada bir topar netijeler kazandı. Şu ýerde Amerikan döwletiniň ýolbaşçysy çykyş edip ýolbaşçy wekiliniň ýolbaşçysy, Amerika döwletiniň wekiliniň ýolbaşçysy çykyş edip gün aýtdy. Türkmenistanyň geçen saýlawlar biz kabul edemdik. Sebebi atasından oğluna geçýän wezipe ýok, demokratik döwletlerine ol falsifikasiýaň üstünden edilip şol gün aýtdylar. Ýewropa döwletleri aýtdy, Kanada da aýtdy, hemme aýtdy. Ol ofitsialny zaýewlenie. Ol bir ýöne bir adamyň ýa-ni pikir diýen, ol bir döwletiň pikirini şo ýerdäki wekili ofitsialny aýtdy. Amerikan döwleti biz şonu hata edemdik, Türkmenistan diktator döwlet diýip aýtdy. Beýlik döwletler aýtdy. Ine şu ýaly Türkmenistanyň awrady ýok. Hiç ýerde Türkmenistanyň prezidentini kim kabul etdi? Russiýan komissiýasy we Gazakstanyň komissiýasy. Başga adamlar tasdiklanyp. Şol nelegalny bir kanun prezident boldu şol. Indi men soraw beresim gelýär Nurçana. Nurçan. Sizin pikiriňizçe, eger bütün dünýä şol iksany Türkmenistan basyp bolan paraxor, kezzapları dünya hasap etmeyen olsa, yani öz sanyny almayan olsa, demokratik institutlarda bu rolün el verip duşmayan olsa, elbette Berdi Muhammedow hiç hareket duşup gören ok. Ol Ýaponiýa gidip ölün adamın yankı barıp seremoniýasyna gatnaşygy hasap däl. Hiç ýer şöyle de az bolup bir 2 minut bolup mulen salamlaşýanam ýok, beýlik edýänem ýok. Görüni de gaýtdy şöyle. Esasy barşam ýa-ni şu ýerde öz saglygyny gurkazdy. Ola premier ministr üçin baran okya Türkmen halkynyň üçin halkynyň ýa-ni haklaryny gorap ýa Türkmen döwleti gorap baran. Ol öz huz behwil üçin gitdi. Hökümet samolyotyny ulan, hökümet pullary ulan, hökümet sistemany ulan gitdi. Ine size soraw Nurçan. Bütün dünýä bilýär Türkmenistan diktator döwlet. Bütün dünya bilýär Türkmenistan hemme maglumatlary alýar. Türkmenistan'da hiç hili ýa-ni haklar ýok. Türkmenistan ýaşaýan döwlet değerlerini bilýär. Ne hili ýagdaýda ine bize aktivistlere biz ýa aýt başladyk şonu 2 ýyldan bäri. Biz aýt başladyk bolýan. Ýa-ni bir topar siyasata düşünmeyen Türkmenler, köp saatlardan habar Türkmenler bize diye ine siz Türkmenistan'ı garalýaňyz. Siz näme pikir edýäňiz? Biz Türkmenistan'ı garalýarmy ýa Türkmenistan köpden bäri eýem garalyp garagalyny dönen ýa-ni döwletmi? Biz şonu garalýarmy ýa biz şonu ýa çykyşlarymyz bilen görkezýär Türkmenistanyň hakyky jemgyýet bar. Şu jemgyýetden bütün dünýä sivilizasiýasy ýaly ine haklaryny gorap biljek bir beýlik döwletleri ýaly halk diýip ýa biz gaýtyp Türkmenistanyň agyny galdyrýarmy ýa biz şonu öldürýärmi? Sizin pikiriňizçe näme? Benim pikirimçe böyle bir düşünce diňe bir nadan adamın aklına gelir. Aktivistler biz 2 ýyldan bäri öyle bir görüş alyp barýas. Oň netijesini görýäs ýuwaş-ýuwaşdan inşallah daha da uly üstünlükler gazanır diýip umid edýän. Ýaşlar köpelip başlady.
öz düşüncelerini aydıp başladılar. Bu da bizi gati inandırıyor. Öňe gideceğimizi bütün dünya halklar gurumalarım hemesi yoş düşünýärler. O taýda demokratiýanyň bolmadygyny. Ata oğul ikisinin kanunsuz yol alıp barışlarını, adamlarının köseýändigini, özünü Covid zamanında da görkezdiler. Nähili Covid yok deyip adamlar aldap, näçe adamlar gırdılar. Bu bir göze görünüp duran bir genotsit oldu. Ondan başka da yani halk için hiç bir dat edilen yok. Hiç bir dat edilen yok. Studentlerden tut pensionerler için, okuwçylar için adamları diňe gıynamak bilen meşgul. Bu atalowul. Onun için men pikir edýän halkımız bu da ýagdaýy bilýärler, düşünýärler. Mirawy sohbetde ýoş bizim işimizle ilgileneceğini gözüm yetýär. Biz doğru yolda gidip barýas diýip düşünýän. Sağ olun Nurcan. Ine şul OBS konferensiýasynda men bir näçe döwletleriň ýolu, ýa-ni konferensiýadaky döwletleriň wekilleriň ýolbaşçylygyny görüşdim. Amerika, Kanada, Fransa, Germaniýa, Şwetsiýa, bir topar döwletler. Bir topar halkara gurumalaryny görüşdim. Bir topar opposision güýçlerini görüşdim. Ýa-ni Gazakystan, Täjikistan, Kyrgyzstan ve Belarusiya, Rossiya, şuraya döwletler bilen, ýa-ni Ukrainaň döwletleri bilen görüşdim. Ýa Ukrainaň ombudsmany bilen görüşdim. Bir topar duşlar boldy. Şo ýerde hemmeler bizi gorlaýar. Hemmeler Türkmenistan öňe gitmeli, Türkmenistan çat reformalar etmeli diýip aýdýarlar. Ine bir sorağa ýene geler. Men bir soragym var. Ine Nurcan, serdim. Türkmenistan hökümeti yok. Türkmenistan döwleti yok. Men näçe bir şey diýen? Lütfen. İki sany kezzap, iki sany ýalançy, falsifikasiýa edip ogry bizim seslerimizi alan adam öňden gelýän döwlet guruluşyny, ýagny ýerine ýetirjik hökümeti basyp alyp ýykdylar şonu. Ýerine ýetirjik hökümet işlemi. Näçe? Serebem. Diplomatlar arqyn vatandaşlarymyzy eline kaçet edip urup ýör. Diplomatlar pasportları häzir $3.000 bersen Türkiýede düzedýärler. $5.000 kime 5, kime 10, kime 3,5 düzedýärler. Bunu ýazat ýok. Döwlet guruluşy, eger döwlet guruluşy bar bolsa, ýerine ýetirjik hökümet bar bolsa, onu şurýaly bikançlyk bolmaz. Biz olary aýdyp durýar. Hani prokuratura, hani polisiýa, hani MHM gurulugy, hani Adalet Ministrligi, hani Konstitusiýonly sud, hani ýa-ni parlament, hani ýerine ýetirjik kabinet ministr, diplomatlaryň üstüne bir vice-premier bar. Hani şolary seredýän, hani şu zatlary bütün dünýäde eşitýän, ýa-ni YouTube'larda, halkymyz TikTok'larda aýdyp gelýän, sultanlar goýýan zatlar düzelmese onu diýmek. Ýerine ýetirjik hökümet ýok. Ýerine ýetirjik hökümet ederek ýokarda iksan paraxor Gurbanow bilen Serdar bar. Aşağıklaryň paraxor edip ýokary pul dünýalar, ýokarkylar aşağıklaryň näme diýenden işleri ýok. Diýmek, ýerine ýetirjik hökümet ýok. İkinci, parlament. Bir topar problemalar var Türkmenistan'ın. Türkmenistan'ın içinden daşına çıkıp bolanok. İçinden daşına çıkmak için viza diýilýän bir zat, migrasiýadan ruhsat almaly, ýa-ni mitden ruhsat almaly diýip bir topar pähkelçikler döredip halkymyzy ezýärler. Hani deputatlar? Hani halkyň içinden saýlanan, halk maslahatyna goşulýan halkyň wekilleri? Yok. Olar bada, olar sesem çıkarıp bilenok, olar işlenok, olar halk bilen duşanok, entek bir gedem halk bilen duşanok, bir gedem halkyň problematy aýdyp görenok diýmek olam işlenok. Inni konstitusiýonly sud, ýa-ni sudlar, ýokary sud. Hani haýsy çynowny tutup, ýa-ni wezipeli adamy tutup basdylar. Şo prezident diýmese ellenoklar.
Diýmek bular prezidenta yerine yetiş hökümete bagly. Diýmek bular ölçü hiç adam edilmenek. Diýmek şuram ýok. Şuram işlenmek. Türkmenistan'ın 3 tane guruluşuk devlet kuruluş şahalıcıkları işlemese devlet yok. Türkmenistan yok. Bir topar benim vatandaşlarımız ayne Türkmenistan devleti. Hudağa şükür prezidentimiz var. Hudağa şükür yankı devletimiz var. Devlet yok. İksan kezappa etçeğini edip görenler. Türkmenistan'ın konstitusiyanın üstünde kuş töptü edip görenler var. Aşağıda da bir topar para korlu var. Hani devlet kuruluşu? Hani bir yere barıp kanunu sorasan, derhal şuna reagiye edip kanunun işlerini örgüdüp, yani devlet kuruluşunun bağdığını görkedeyen dağıttır. Hani elementler yok. Ben şundan yani, siz bir daha da dayanıp oturursanız yok şolar. Yine de biz hemmemiz üyüşüp, şuları ayırıp teyden devlet kurmasak yok şolar. Sizin fikir ediyen dağdınız, 30 yılın beri geliyen dağdınız yıkıldı, yok. Ine sizin pikirinizçe nähe? Döwlet barmy Türkmenistan döwleti? Türkmenistan hökümeti barmy? Türkmenistan hökümeti 3 tane şahadan bar. Türkmenistan guruluş şahalary. Döwlet guruluş şahalary. Birinji ýerine ýetirjik hökümet, ikinji parlament ýa-ni agzalar, halk maslahatynyň, halk geňeşiniň agzalary, üçüncü suwtlar, ýokary suwt, konstitusiýon suwt we aşaky şahajyklary. Sizin pikirinizçe Türkmenistan döwleti bam ya yıkıldymy? Ya diňe kagyzda galy galam içen bulaşyk ne döwlet guruluşy işleýär, ne döwlet funksiýon, ýa-ni öz funksiýonuny ýetirip. Siz näme pikirdiň? Ya men ýalňyş ýanmy? Ya bizim watandaşymyz dogry ýanmy? Hökümet işleýär, murada hemme zat gülýärli, käbeler diýär da şeýle. Siz näme pikirdiň? Sizin diýen tatyňyza goşulýan hemesini doğru belirlep geçtiniz. Aslında Türkmenistan devletin var, parlamentin var, konstitusiya da var. Yönü bunların hiç de işlem yok. Hiç de işlem yok. Ne atalı oğul işleyip biliyor, halkını gorap biliyor, halkın önüne çıkıp biliyor. Hiç bir yaldaylarda adamlar bilen diyalog kurup bilen oklar. Şu branyeronda maşina minip 20-30 sany ýygyna da maşinler o ödün özlerini gorap geçiyorlar. Halk bilen hiç bir işi yok. Parlament deyip o taýda oturanlar halk maslahaty deyip bagışlan yani ýokardan çol atologul bir buyruk berse şonu diýerler. Olaryň hiç biri ya hüwesi yok ya da ihtiyarlığı yok. Mence ihtiyarlığı yok olaryň. Üçüncüden konstitusiýadan olar yazdılar, ýöne kağız yüzünde hemedatlar. Halk için bir edilýän iş yok. Halk kösenýän. O taýynyň gowy güläli güllük diýen adamlaram olaryň adamlary. Ýanynda oturan çinovnikler. Yani pulu var, oturýarlar. Bir de deýmeseler bolýar, türme atmasalar bolýar diýip, näme diýseler lepe ýağım diýip oturýarlar. Bu taýda kösenýän halk, bizim en bir prostoy ýöneköy halkymız. Hemmedat kagyzy ýedinler. Gatlyk. Hormatly watandaşlarymyz, men ýene de OBS-iň meýdançatyna geleýin. Şu ýerde bir topar halkara gurumlar bilen kararlar bir topar döwletiň ýolbaşçylygy bilen bir iýdigi derli iş bellenildi. Onu biz eder häzir konferensiýa guturandan derhal etip başlar. Ine bir topar gurumlar bizim hatlarymyza garaşýar. Biz bellek geçtik, hatilerin iýdini biz özümüz ýördükdi. Indi ýanky başga bir netijelerim bar. Şu ýerde bir ýaly demokratik opozisiýa, demokratiýa görüşýän halklara bar ekeni. Şu vekilleri. Ine mysal üçin pravozащитниклерden bir topara aýratyn we partiýa gurumlar ýa-ni haklar üçin görüşýän, köçede görüşýän, protest edýän başga bir topar bar. Şöyle biz Gazagystanyň opozisiýasy bilen duşuklar geçirdik. Ofitsialny duşuklar geçirdik. Biz
Täjikistan opozisiyasy bilen açyklanyň duşlugy geçirdik. Şu ýerde alyans, Täjikistan opozisiýasynyň alyansy 4 tane ulu partiýalaryň ýa-ni wekili boldy. Olar bir 25-30 adam bardy. Şolar bilen gepleşikler geçirildi. Belarusiýanyň opozisiýasy bilen gepleşikler geçirildi. Rossiýanyň opozisiýasy bilen gepleşikler geçirildi. Bir topar Amerikan ekspertler bilen, analitikler bilen gepleşikler geçirildi. Ýewropa ankylar bilen. Ve şu ýerde biz bir netije geldik. Merkezi Aziýa kompaniýalary bolup biz uly bir meýdança göretdik. Bu meýdançanyň adyny Assambleya Гражданских инициатив Выбор diýip Fransada registrasiýa etdik. Şol assambleýa Türkmenistan, Gazakistan, Kırgızstan, Täjikistan, Özbekistan döwletleriniň wekilleri içine girip biz aýratyn o Merkezi Aziýa informasyon meýdançasyny döredýär. Näçe? Hemme Merkezi Aziýadan gelýän maglumatlar Rossiya 24, Новое время, ýene bir ýerden çykýar, ondan bütün dünýä peýdalanýar. Hiç wagtdan hakyky maglumatlar aşagdan galdyrlyp bütün dünýä ýaýramady. Ine şonu biz inni her döwletiň wekilleri içinden jurnalistler bilen hakyky materiallar ýygnap özümüz şoly Merkezi Aziýada uly informasiýonny platforma döredip özümüz telewiziýanyň üstünden, YouTube kanallaryň, gazet, elektron gazetlaryň üstünden biz bütün dünýä ýaralar. Ve şo ýerde Gazakstanyň bolup geçen zatlar türkmenler biler, Türkmenistanyň bolup geçen zatlar gazaklar biler, Özbekistanyň bolup geçen zatlar biz biler. Biz ýa-ni Merkezi Aziýa hemme täzeliklerini telewizorda, YouTube'da ve beýleki ýa-ni maglumat ferişdelerine biler. Ine şoň üçin biz şo netije geldik. Häzir bir hepdeden bütün dünýä gurumary bilen duşlar geçirler. Bütün dünýä gurumary bize kömek etjeklerini boyun aldylar. Netip bolsa bir 40-50 uluy jurnalistler işler. Şoň üçin men türkmen halkyna bildiren jurnalistler bar bolsa, kim şöyle işlejek bolsa, kim şöyle demokratiýa üçin görüşjek bolsa, kim hakyky maglumatlary berip neytral jurnalist boljak bolsa, gelin işe girin, işlen şo ýerde ýa-ni Merkezi Aziýa halklaryna kömek edin. Şeýle Gazakstanda problemler Türkmenistanda da var, Türkmenistanda problemler Gazakstanda da var. Şu zatlar Türkmen halkyna da kömek eder. Sebäbi Türkmen halkynyň aň düşünjesi, jemgyýet düşünjeleri öser. Ine Nurcan teze bir soru. Siz näme pikir edýäňiz? Şu ýaly Merkezi Aziýada informasiýonny ýürüte meýdança döredilse, bu ýerde prosvetительski, ýagny düşündürüş, jemgyýet maglumatlar berildi. O ýerde ýa-ni analitik pikirler, bir topar ekspertler, daşaryýut, türkmen ekspertleriň maglumatlary olar çykyş edip öz pozisiýalaryny suwd etse, o ýerde partiýalar öz programmalaryny düşündirse, öz maksatlaryny düşündirse, ol ýerde bizim ýöneki adamlar çykyş edip öz hakyky ýagdaýlary düşündirse, ine şu zatlar Türkmen halkyny östürermi? Ya da Türkmen halkyna şundan hiç ýeri peýda bolmazmy? Siz näme pikir edýäňiz? Birinçiden sizi köp minnetdarys. Türkmen halky olarak, Türkmen halkymyzyň adyndan size köp sağ olsun aýtmak isleýän. Uly iş bitirdiňiz, OBS'ye gidip 1 minutuňuzy harjamadyňyz boşuna. Böyle işler etdiňiz. Onun aşağını çizmek isleyen. Elbette mass medya bolsa, işlese, biz sesimizi yankılatsak, halk da ayağa kalır. Gatı yani gowy düşünmüşsünüz bu işi. Beğenen, bir de goldayan. Elbette bizim yaşlarımız var. Jurnalistlerimiz de var, juristlerimiz de var, gatı erudirun oğlanlarımız var, ayal maşgalalarımız var. Hemesi gatnaşar diýip umyd edýän. Biz bu işimizi uluduruz.
Звукыне. Men öçürdüm. Sağ olun Nurçan. Hormatly vatandaşlar, pursatdan peýdalanıp men bir ýüzlenjek görüm. Biz Fransada yürütü adam haklarını, Türkmen halkynyň haklarını goraýan guruma aşyk bolupdyr. Ine şo ýere bize pravozasiýetlik bolmany adamlar gerek. Biz şoluň ýanky grantlaryny, dağıtlaryny almana kömek ederiz. Ýöne devlete topary oňa dahly bolmaz. Biz ýöne açyp berip, adamları işledip, ýolları görkezip, ýanky pravozasiýetlikler, bütün dünýä pravozasiýetlikleri bilen ýanky tanıştyryp, biz urukturaz, ýöne biz goşulyp bilmez. Ya bizim görüşimiz başka, pravozasiýetlik görüş başka. Şoň üçin iki zat dürli ýöne ine bize pravozasiýetlikler gerek. Täbi Türkmenistanyň 10-12 san pravozasiýetini adam haklaryny goraýan gurumlar bolmaly. Diňe bir sany köp bolmaly. Näçe köp bolsa, şonça afat uly. Ýani biz köp meýdançany ýa dolandyryp bilýär. İkinci bir aýtjak zadym, bize montajnikler, jurnalistler, analitikler gerek. Egerde sizin isleňiz bolsa, hökümet uratda bizim aktivist devlete çağdymyza baryp adminler bilen gürleşip ine öz kandidaturaňyzy, öz sirkülün vitae ýa-ni autobiografiýanyny berip ine siz bizim bilen işläp bilersiňiz. Ya da pravozasiýetlik gurumada ya da devlete toparyň, ýani toparyna işläp bilersiňiz. Ine şu pursatdan peýdalanıp size ýüzlenýär. Mundan başga bir topar OBS'de netijeler gazananyny men köp zada aýdy bilemok. Ýöne şu ýaly netijeler şu edek hasam köp gazanyldy, şu edek Russiýanyň agresiýasy zerarly, inni bütün dünýä öňküýan serdenok adam haklaryna gaty berdi. Inni Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Serdar Berdimuhammedowlar bular ýanky ýygyna düşüp başladylar. Bütün dünýä döwletleri. Biz maglumatlar ýygnyýas. Gurbanuly we Serdar Berdimuhammedow Russiýany golýan barada, Russiýanyň strategik partneri barada men Türkmenistanyň içindäki ministr, vice-premierler, adamlar ýüzlenýär. Egerde siz Türkmen başydan Baku tarapa gidýän wagonlaryň, ortada gidýän wagonlaryň nakladowynyň kopiýalaryny maňa berip bilseňiz. Egerde siz maňa dokument iýerip bilseňiz, maglumatlary biz derrew Türkmenistan sansa ýatyrýar. Gurbanuly bilen Serdar Berdimuhammedow tutsak etdirýär. Şoň üçin ine Türkmen halkynyň ykbaly siziň eliňizde. Nira Amerika seride, nira Ýewropa seride berin şu dokumentlaryny, subutlar berin, biz derrew ýanky bular tutturýar. Hemme bular şotlaryny ýapýar, dogan gardaşlaryny ýygnadýar, hemmesini. Ine size bagly. Oturmaň, herekete girelim. Türkmenistany düzüdüp bir adalatly, bir ýaşap boljak, döşüň açyp gelip ýörjek, arkadan biznes edip, ýaşap çağlaryň bilen, çağlaryň institutlarda egzamensiz girip okar ýaly, bilimler öser ýaly, Türkmenistana täze tehnologiýany eltip, bütün dünýä ýa-ni gurumalary, bütün dünýä okuw jaýlaryny Türkmenistany eltip, Türkmenistany gatçak ýagdaýda östürmeli. Şul diktator döwleti seriozna biznesmenim gelmeýär, döwletlerim gelmeýär. Diňe para gorup bütün dünýä maşenikler gelip, şul iksan maşenikler bilen Türkmenistanyň pullaryny oglap gelýär. Ine bolýar. Şonuň üçin biz Türkmenistanyň ykbalyny, öz ykbalymyzy özümiz düzetmeli. Biziň elimizde. Hiç kim elinde. Inemezde näme etmelim, rada, nirä Amerikanlar, Ýewropalar diýende inesiz aýdýar. Bize Türkmenistan döwleti ine Russiýanyň strategik partneri barada dokumentler gerek. Näme dokumentiniz bolsa, prezidentiň ýapyk karary, Türkmen maşynyň gidýän wagonlar, aeroportdan gidýän nakladnoýlar, ýani samolyot, Russiýa kömek hasabyna hemme zat maglumatlar gerek. Gol çekilen kararlar, gol çekilen bağlanşyklar, ýapyk bağlanşyklar, bir topar ýapyk zatlar edilip gelýär. Sebäbi Türkmenistanyň ýolbaşçylary Gurbanuly we Serdar Berdimuhammedow Putiniň gullary. Inanın, öň Niýazowyň elini uşap ýören kezzap
egerde Türkmenistan'ın içinde milli lider bolup ýörse, olam Putin'in ayağını oşap ýören bolsa, onu biz kim bolýar? Onu biz şondan beter bir zat bolýar. Biz şu zatlar duruzmaly. Bolmaly şu zatlar. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, men size ýülenýär şu pursatdan peýdalanyp, näme maglumatlar bolsa bize berin. Türmelerden armiya, Putin'in armiyasyna alyp gidýärler. Bizde maglumatlar bar. Nirde näme maglumat bolsa, suwtnamalar bolsa, video, audio, foto iýerin bize, biz şolar unup sansa ýatyrýar şolar. İksan kezdaby. Men gürleşik aýtdym, bir jyl argument berdi ýa bir jyl dokument ýeterlik diýdi. Ne şoýa bakdyr. Hormatly watandaşlar, indi Türkmenistana biz projekt, bütün dünya projektleri eltdik. Sahnada oturan ýaly iksan kezdaby edýän işlerini Sputnik'tan içinden agentler hemmeler barlap başlady. Sebäbi Türkmenistanyň iksan kezdaby Putin'in strategik partneri. Bularni Putin taşlap Erdogany ýykarlar. Bütün dünya görkezler bucaklaşyp tuğrata düşerler Erdogan'dan. Edilen işler duranlar dokumentleri. Şoň üçin bize maglumatlar berdi. Nurcan, sizin pikirinizçe, ine şul ikisany kezzap, Gurban Bulu ve Serdar Berdimuhammed, şular Türkmenistany Putin'e hizmet edip östürürlermi, ya da mundan meter yaşayış kıynaşarmy? Ne fikir? Benim fikrimçe Putin'in zamanı gutordu. Ön Rusya'da da adamlar Putin'i goldap neredeyse %80% goldaýardy. Indi bolsa mobilizatsiýa diýip adamları toplap başladılar. Keselleri her adamlar yani ýagdaýyna seretmen mobilizatsiýa başladılar. Yine her maşgalan bir ocagyna ot düşende olar bilip kaldılar. Putin'in yanlış yolda olduğunu. Şoň üçin men pikir edýän bizim halkymyz muňa düşünýär. Hatda Berdimuhamedowlar hem düşünýär. Indi şu Turan birligi diýip Erdoğan şey çıkardy. Şu innem oňa ýykylýar. Ol bir iki oturuşda oturjak boldy. Bolano. Demek Rusya'dan elini çekmeli oldu. Onu da düşünüp başladı. Innem şu Turan birliğine girse mekam, girmese mekam deyip oturýardy. Inni ımıklı girmeye karar verdi. Şoň üçin halkım oturmam. Her kim boşandığında da boşum. Nirde nägili näme ýollanýan bolsa, haýsy ýollar bilen ýollanýan bolsa, bir kiçijik faturada olan bir boşan. Şoň üçin oturmam. Her kim bir datçagyz etjek bolun. Sağ olun hocam. Vatandaşlar, yine men bir diýjek bolýanlarym sizden. Bizim ömrümüz gysga. Näme etseň biz kaçan gideceğimiz bu dünýäden belisi ýok. Biz Türkmen halky. Türkmen halky diýende Türkmenistanly hemmemi. Men Türkmen halky diýende ya Daşolyny aýryp ya Marlyny ya Çerjolyny ya da Bakynly adamlar aýryp gurlarmy. Biz hemmemiz Türkmenistanly. Bizim ykbalymyz bize bagly. Hiç wagt diktatora bagly. Biz ýöne gatdaly geçip hiç wagt goşulman, ay näme diýse pul berip sıpıp gelip ýörse biz şol erwet zatlar mundan meter ýa östürýär we mundan meter çuň ýa ýagdaýda Türkmenistanyň sistemasyna girýär. Bizimni özümiz ellerinde hemmet almaly. Ananyň Türkmenistanyň içinde bolýan zatlar her adama degişli. O Gurbanly Serdar içinde paça ýaly kim olar? Hiç kim. Her bir Türkmenistanly häzir Türkiýede pasuda moýşuk bolup, diýje 10-14 saat işläp sükleri eren adamyň behwidi we dahly Türkmenistana bar. Daşoğlu bolsun, lewaply bolsun, köýtün dağly bolsun, tahtadan bolsun, könügünçden bolsun tapal diýär. On haqqy bar.
On ata babasyny goýup giden ýanky behfitler var. Ata babasyny goýup giden topragy var. On haky var prezidentten talap etmek. Haky var Türkmenistanyň kanunlary işletmek. Haky var hakyny talap etmek. O haklary Berdi Muhammedow bize berdi, bermedi. Biz onu seyretmeliler. Bermen geçtin, özünü alarsın. Yani şuraya durmuş Avrupa'da. Şuraya durmuş Ukrayna'da. Şuraya durmuş Gruzya'da. Şuraya durmuş Kırgızistan'da. Ne yapacak Türkmenistan'da? Sebebi Türkmençilik ediyor. Biz ay bolya ara edip koyuyoruz. Biz şu paraxorları geçiriyoruz. Son kösünüyoruz. Balnita var ya bizi soyuyorlar. Diplomatların yanına var ya biz soyuyorlar. Niye varsa hükümette işleyen adamlar soyuyor. Inanın halkımın ahlaktadan kaçış derecesine ün verin. Häzir istenlik Türkmenistanlyk adam emhime işgäri bolmak arzuwy var. Näçe? Öz maşalatyny, öz onuňlaryny saklap biljek paraxorluk edip adamlardan adamlar soyup pul ýygyna biljek. Mümkinçilik. Maskaraçylyk dälmi şu? Näçe şol olanlar, ýaş olanlar öz düşünjeleri bilen täze tehnologiýalar açyp biz Amerikan Tesla, beylik, güçlü kampanyalar getirip şöyle işler. Son çıkıp öz firmalar açıp bütün dünyada öňde gidici yankı teknolojiler açıp ne hem şu da atlar etmeyeler. Ne hem öz durmuşunla yaşak için durmuşunla bir ul bir izgallık bilen okul. Paraxorluk izan bir iz olmuyor. Maskaraçılık. Men şunu paraxorlar yüzden vaydiyan, hükümette işleyenler. Utunun o. Sizin için o 5-nji jan kömek eder, Çağcan eder, Muhammedcan eder diýip bir-birini ýuwup ýanky pul edip, heder edip ýördiňiz. Toýlarda da hatda dursaňyzdan veripeni öňçe öwünip gelip, halky talap, halkyň ruhuny, mertebesini gaçyp ýördiňiz. Şoňa da begen ýa. Bir topar sank. Türkmenistanyna isteniň adamyň mertebesini ýyksaň, erti uruş bolaýsa, şol adam görüşüp bilmeýär. Bilemem. Uruş bolaysa, siz paraxorlar birinci açarsanız, yine de şu sağda adamlar gidip ölüp görüşürler, yine bidiyalıklar gidip görüşürler. Siz şolar hem yok ediyemez. Siz Türkmen cemiyeti bolmadı yani ediyemez. Siz parazitler, şunu bilmelisiniz. Şimdi parazitlerden adam hatavına geçecek bolsanız, bir pikir edin vatanına. Ol 2 saat ne alaca edin, akarpına şermenine, Gutoran narkoman. Hiç vakt Türkmenistan'ın dom problemiyetinin vedipetine, ol Bağbağlar'ın dom problemiyetinin vedipetine saylanmalı adam. Ananın Türkmenistan'ına menden güçlü adamlar köp. Ne yapçı biz şoları saylamız? Ne yapçı 2 tane haramda adam saylayar? Biz saylamız oğlum. Hem de adı elimizden alıp yankı falsifikasyon edip gıymırlama diyal ettiler halkı. Ses çıkma diyal ettiler. Häzem emhemeşlik halky gysýabyn bir etmiyor. Santıklı. Sen halk gysaň ok. Sen öz geljeňe palta salýan. Öz geljeň hiç wagt gowy bolmaz ýaly. Çağlaryň geljeňi hiç wagt bolmaz ýaly. Özüň pikirde şu sen emhemede işleýär. A sen çağın emhemede işlemede. Sen çağan çağat emhemede işlemede. Kowularsyň, wagtyň turar. Başga bir emhemeşlik sen gyýdyň doglar. Başa bir emhemeşlik sen çağanly urgelere ya türme atdylar. Sen şeýle bir çekdir döýdüň Türkmenistanyna sen ýanky men näme çödýän hemmelerim alýan menim alýan. Hawa hemmelerim kezzap senim kezzap. Sen şu sistemany ýürüdýän. Sen adamlar öz haklaryny gazanyp gorajak bolsa şoly ýatyrýan da batyş edýän. Pikir edem ok öz niýetine palta salýar. Onu akıl gerek. Şoň üçin sizin düşünjeňiz emtes. Bar düşünjeňiz nähil skem edip, nähil pul ogurlamak, kimi allap, kimi basyş edip, nähil bulur gysyp pul almak. O bizim ýanky tokoy sistemamyz kim güýçlü bolsa şoňky döwlet. O döwlet däle. Ol adalatsız döwlet. Ine şu adalatsız döwleti ýykyp adalatly döwlet biz kurjak bolýar. Bütün dünýäden iň gowy zatlar ýygnap adam gymmatlyklary prezidentiniň öňe goýup, döwletiniň öňe goýup,
Şunu ya döwlet uzak bolýar. Şonuň üçin men ýene bir aýdýan, hormatly watandaşlar, ýatmak ýok. Azajyk tijentek bir ay alman hemme zat çödýär. Noýabrda eýýär azat ýaşaýar. Ony azat garşylyk wagty adam atdan ýykylyp ölýär. Näme şu at çapyşyk näme gerek uraýaly bolsa? Näme şol oglanjygy goýanky türmüş geçmedi bolanjygy ýaşaýar. Bir topar yani disfunksional var. Türkmenistan döwleti işlen okuyuşlar. Ya paraxorlu batmalı. Şu düşünürse, inanın, inni adamların paraxorlu. Birinin bir daha çözecek olsam, 5 matlar men sana aydan yer. Biz paraxor sistemi kuruyor. Oraya döwlet yok. Masara olmalı. Haçanla yol boşu, Türkmenistan döwletinin yol boşu paraxor olsa. Haçanla ol bir paraxor ýagdaýda ýaşap, öz paraxor ogruny, östür paraxor, güýçli paraxor etdi. Şol ikisany güýçli paraxor bir Türkmen döwletiniň prezidenti bolsa, beýleki bolsa, parlament ýoluşdy bolsa, onu Türkmenistan diňe hökümetde işleyen adamlar paraxor olmaz. Hatta adamlar paraxor olmaz. Paraxorluk katastrofa etýändir, ýadyňyza çykamaz. Hormatly watandaşlar, şunu bilen biz öz efirimiz gutorýar. Men ine Nurçana söz berýän. Nurçan 2000 aýtjaklaryňyz bolsa, ine aýdyň rus diline, türkmen diline dinleýär. Gadarly watandaşlar, köp ýyldan geçilýär. 2 ýyldan bäri aýdylyp gelýär. Umydymyzam bar. Hemme zatlaryň gowy boljagyny her adam az bolsa da goşandyny goşsun. Bizim geleceğimiz için, çağlarımız için, vatanımız için hükman birazcık kıymetlamalı. Hükmanı suratda. Vatanımızın güllep ösçüğünü, bizim hem şotayda bolcağımızı ben ananyan. Sağ olun Nurcan. Hormatly watandaşlar, biz azat doğulýar, Allah'ın kömegi bilen. Biz azatlyksy ýaşaýar. Gurbanyň serdaryň netijesinde. Ve biz azat edýär. Ýöne başga halklar azat doğup, azat ýaşap, azat edýärler. Näme biz azatlykda ýaşamalıyız? Men size şol soragy berýän, ýanyň kommentariýalarda we inniki duşuklara çeldi. Köp sağ olun. Sağ olun.